Abaşaly saýlawçylaryň prezident saýlawyna ses bermegine 100 günden sähel gowrak wagt galanyny ýaş sebäpli bäsleşige yarap yaramazlyk aladalarynyň arasynda Abaşanyň prezidenti Joe Biden gaýtadan saýlanmak meýlinden el çekdi we Demokratik Partiýanyň dalaşgary wezipesine vice-prezident Kamala Harris'in ködürlenmegini gorlaýanlygyny aýtdy. Biden bu karary hepdelep, bäsleşi Respublikan kandidat Donald Trump bilen çekişmede eden gowuşgunsuz çykyşyndan bäri edilen basışlar netijesinde geldi. 81 ýaşly siýasatçy 27-nji ýylyna geçirilen çekişmede wagtal gowuşak we aldyraňy görünüp beden we akyl ýagdaýy baradaky soraglaryň güýçlenmegine sebäp boldy. Prezident kandidaturasyny ýa-da çekmeginiň sebäbini aýtmady. Ýöne demokratlaryň 19-21 awgustda geçiriljek Milli Konvensiýasynyň golaýlaşmagy bilen gazanmagy we ýeňmegi wada beren Harris'e derrew partiýanyň dalaşgary gollagyny bildirdi. Häzir Delaware-däki öýünni COVID-19 näsaglygyndan bejargalýan Biden dalaşgarlygy hödürlenmegini kabul etmezlik we ähli güýjüni prezidentlik wezipesiniň galan möhletini dogam etdirmäge bermek kararyna gelenligini aýtdy. Ol bir hereketleri öz partiýasynyň we ýurduň iň gowy bähwitlerinden ugralyp edýänligini hem sözüne goşdy. Demokratlaryň köpüsi şol sanyny öňkü prezident Bill Clinton Harris'in Demokratik Partiýanyň dalaşgary bolmagy baradaky teklibi derrew gollady. Ýöne onuň saýlaw biletini almak meselesinde kynçylyk çekip çekmejektigi entek belli däl. Demokratik Milli Komitetiň başlygy James Harrison Bidenyň soňky 50 ýyldan gowrak wagt içinde öz partiýasynyň dalaşgary bolmakdan ýüze guran ilkinji Abaşa prezidenti bolmagy bilen partiýanyň kandidat hödürlemek prosesiniň barşy barada basym düşündürüş berjekdigini aýtdy. Bir yerdäki düýp mesele her türlü sebäplere görä ony Harris'i iň ýokarky derejeden çetleşdirmek gaty kyn bolar diýip George Washington Üniversitetiniň taryhçysy we siýasy ilimler professory Matthew Dallek Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda aýtdy. Ol Biden'ın gollagyny aldy. Ol kampaniýa infrastrukturasyna we kampaniýa dorlaryna el ýeterli bolup biler. Ol 4 ýyl bäri vice-prezident bolup işleýär. Bu ýerde beýleken wagt ýok. Meniň pikirimçe Demokratik Partiýa dalaşgarlyk bilet üçin iň ýokary derejedäki we ilkinji Afro-Amerikaly aýal vice-prezidenti atýagy adama çalışmak gaty kyn bolar diýip Dallek sözüniň üstüne ýetirdi. Meselenin kıssagly çözülmegi demokratlaryň aýtmaklaryna görä saýlawda ýeňilmegiň gaty köp zadyň şol sanyny demokratiýanyň özüniň hem ortak goýulmagy bilen derwaýslaşýar. Trump 10 ýyl boly dowam eden siýasy karýerasynyň dowamyny Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan we Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban ýaly awtoritar liderleri öwüp geldi. Trump 2017-2021 ýyllar aralygynda Abaşa prezidenti wezipesinde işlänne ornuny NATO'nyň agdybirligini gowşatdy. Ýokary kabiliýeti siýasy spektryň sag tarapyny öwürüp 2020-nji ýyllaky saýlawlaryň netijelerini ýatyrmaga synanyşdy. Biden Pensilvaniya, Wisconsin we Michigan ýaly esasy raň atyjy ştatlarda çala öňe geçip 2020-nji ýylda geçirilen saýlawda Trump'tan üstün çykdy. Emma muňa garamazdan pikir sorulmalary 78 ýaşyndaky Trump'yň Biden'nin şol sanyny käbir möhüm ştatlarda barhaken öňe saýlanýanlygyny görkezdi. Bu ilerleme hususan Respublikan dalaşgar 13-nji ýyly Pensilvaniya ştatynda geçirilen kampaniýa döwründe edilen kassediş synanyşyndan aman galanynyň soňy işlendi. Biden hakykatdan hem şol bir wagtyň özünde iki söwüşdi. Olaryň biri Donald Trump'a we Respublikan partiýa garşy bolsa, beýleki onuň öz partiýasyna, demokratlara garşy söwüş. Meniň pikirimçe, umumy saýlawlaryň öňe syrasynda bu hili ýagdaýda saýlaw kampaniýasyny alyp gitmek gaty kynlyp, London Universitet Kollejining siýasy ilimler boýunça dosenti Thomas Gift Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy.
Respublikan liderler Biden administrasiýasynyň siýasat sebäpli hayal etmän Harris'in üstüne hüjüm etdiler we olaryň käbiri Biden prezidentlige dalaş etmek üçin yeterlik derejede gurgun bolmasa onun wezifesinden hem çekilmeligini aýtdy. Analitikler munyň boljak zady meňzemeýänligini aýdýarlar. Menin pikirimçe Biden'ın kampanya hökmünde hakykatdanam gowşok duwarda köp delil var. Emma onun ýurdu dolandyrmak, kararlary kabul etmek we habarly kararlara gelmek ukuýy wagtyny aýdylanyna men bu hili delilleri gördük diýip pikir etmeýärnip delil aýtdy.